Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Bugünkü jemlenişmemizin esas sebebi Ýeňiş güni 9 may bilen baglanşykly. Ýagny bu nämäni anlatýar? Hemmemizin bilişimiz ýaly 1941-nji ýylyň 22-nji iýununda süýji ukuda ýatan Parahat halkynyň üstünde nemis basgylçylary we ähli güýçler bilen ýagny şol döwürki SSR döwletine, 15 döwletden ibarat bolup Türkmenistan hem şonuň düzüminde bolan SSR döwletine uruş yglan etmezden çozup girýärler. Indi Ýeňiş bayramy 1945-nji ýylyň 9-njy maýynda amala aşyrylýar. Ýagny 78 ýyl geçen vatandaşlar. Şol döwürde, şo 9-njy may, 45-nji ýylyň 9-njy maýynda Ýeňişe ýeten adamyň şo döwürde 20 ýaşynda bolaýanda-da, häzirki döwürde diýmek şol adam 98 ýaşynda bolmaly. Gynansak-da 98 ýaşy ýeten var, ýetmedik var. Ýagny müňler adamdan birdir iksansy şol näme münasip bolup bilýär. Ýagny Allahyň bir gudraty diýelimi, sowgady diýelimi. Owa indi esasy aýtjak bolýan zadym vatandaşlar, ýagny sanalgy urşa gatnaşan veteranlarymız galdy. Owa her bir döwlet şol wagtynda bizi azat etdiňiz, şu azatlyk erkinlik üçin söweşdiňiz diýip dürli döwletler syýlyglaýar. Şo bir nowatda Türkmenistan hem galmajak bolup owa sowgat berýär. Bu barada aýratyn durup geçerse häzir şu esasy gurrunlar nemedeli aýdyp geçeli bir söz gezegine ýaşlulardan başlaly. Nur Muhammed ağa size söz berýäs. Şu barada aýtjaklaryňyz bar bolsa dinleýäs sizi. Sağ olun. Hem dinleyiçilere assalamu aleykümler. Dinleýäniniz üçin, gatnaşýanyňyz üçin taňry alkasyn. Men ikinji vatandaşy bilen bagly esasy ýanky benim ýakyn garnaşlym. Bire men kakam gatnaşan. Birinji günden 43-nji ýylyň aýaklaryna yaralanyp, gospitale düşüp, 6 aýlap özüni bejerip, ondan soň onuň urşa yaranok diýip demobilizaýa edilen. Onun daim kakamın ağası. O da birinci günlerden giden katnaşan urşa yönü bir de ne hil olup ne molun varada havar yok gittiye urşta gittiye. Şu neçeni göllüdük doğama metiyat yönü entek havar alvelem yok ya hakikaten bir de ne molunu belli değil. Floriyalı ağzel ben vatandaşa urşa gatnaşanyň ýanky iýsiz ýetenleri. Bu da şolun biri. Näme diýjek bolýan? Umumy ýa-ni dogry aýtdym. Üniversite döwlet SSR girýän üniversite döwlet gatnaşan ýanky urşa. Her kim öz goşandyny goşan. Wepat bolanken kahraman olan azar. Türkmenistan'ın içinde de kahramanlar var. Onun esası yankı urşa gatnaşylaryna bizim ayal aşkyllarymyz öz ummatly şaýheplerini tawşyryp urşa yankı peýda bolsun, goşandymyzy goşýasyp SSR-iň içinde iň köp agramly tawşyran döwlet Türkmenistan boldy. Benim ayalga edilenmez. Onun Floriyalı vakada her kimin urşta bir öz atnaşan yeri var, yolu var, çeken agramları var. Bu zatları Türkmenistan'ı umumu alsagam her maşgalada hükman birdir yarımdır urşa gatnaşan. Ya şu yerde vefat bolun, ya sağaman gaýdyp gelen, ya yaralı gaýdyp gelen her maşgalada diýen ýaly bar. Çoň üçin nähili bu adamlar şol öz doğun garnaşlaryny, ata-babalaryny urşa gatnaşyp şol real ýagdaý başyndan geçirenden soň olary ýatdan çykarmaly. Şolum eden goşandy şu neçeni, şuň bizim ýaşap ýörenmizi şolara bagly. Şolar bizim şuňky günümizi gora billi faşizmden şoň üçin biz şuň faşizmiň aşagyna därli özbaşlyk döwlet. O döwletiň ýagdaýy ol başga mesele ýöne umumy özbaşlyk döwlet Türkmenistan
Türkmenistan hükümüne dünyada tanılayan. Yöne Türkmenistan'ın yolbaşçıları ve urşa katnaşanları katı kemşittiye. Birincisi ne? Veteranlar. Doğru ettin yani. Şu urştan son ol adamlara ay koy 20 olmasa käbir yaşlarını köpeldip katnaşanlarım azel. Şolun içinde de şu mahal alıp görsek ol 90 çoğuru diyeceğim azel. O yaşa urşa katnaşmanım yetiyen yakatı az. Şoň üçin bizim veteranlarymyz yektek bolaýmasa bir topory gynansaňam ýem bu dünýäden gitdiler. Şo galanjalara da Türkmenistanyň ýolbaşçylary, prezident başlyklaryň gaty kemsitýär şolary. Näme üçindir? Ha 9-njy maýda şolara sowgat berýärler. $10. Ol bir ite sünk at oklanýaly. O nämedir $10? Hey beýle de bir betbaçylyk bolmy. Beýle de bir äskermezçilik bolmy. Ol adamlary elle götürmeli. Kiminni yektek galy. Şolary şeýdip $10 berip, ol ýene ol adamlaryň üstünden gülmek diýenýär. Ondan hemme döwletlerim yankı esasy gurmatar döwletler 9-njy maýda 8-nji maý belliýärler. Yankı ýeňi şunny. Tapawdy ýok, burun eýlek, burun beýlek. Näme üçin ýeňi hakykatdan 8-nji maýda yankı kapitulasiýa barada Polşa Germaniýa ýöne ol giç bolan soň Moskwa wagty bilen eýem 12-den gece 12-den soň bolýar, eýem 9-njy maý bolýar. Şoň üçin Sovet Soýuzyna 9-njy maýda bellenýär, ýeňi şunny Ýewropa döwletlerinde 8-nji maý diýip bellenýär. Haşy Londona alyp görsek, Amerikany alyp görsek, bir separ Ýewropa döwletlerinde 9-njy maý ýa 8-nji maý yankı bayram günü hasap edilýär, hem dinç günü diýip hasap edilýär. Türkmenistanda 9-njy maý dinç günü. O da onha bir äsgermekçiligiň biri. Yankı men aýdyp geçmýäli, o urşa gatnaşanlar, wepat bolanlar, diri ýa yaraly gelenler, şuň kugunda ýaşap ýörenleri äsgermekçilik edilýär Türkmenistan hökümeti tarapyndan, Türkmenistan ýolbaşçylygyň tarapyndan, prezident başlyklaryň. Hey beýle de bir betbaçylyk bolmy. 9-njy maý günü iş günü. Bir şuňky ýagdaý dogry bu Ukraina bilen bagly bir açyk başgaçarak Ýewropa döwletleri seretýär. Ýöne hemişe 9-njy maýda biz şu ýerde Ýewropada ýaşap görýäs. Gaty uly bir bayram hökümini köp adamlar gatnaşyp, köp adamlar şo wepat bolanlary, urşa gatnaşanlary ýatlap, aýdym-aýdyp, ýatlap, gül goýup, şeýdip belliýärler. Ýöne Türkmenistanda gynansaňam görýäňizmi? Yönetmeden halk işlemelimiş. Yine vatandaşlar bizim döwlet ýolbaşçylarymyz nähili hormat toýa vatandaşlara gatnaşanlar, veteranlara nähili hormat. Ine men aýtjak bolýar. Sag bolun. Eren görüşleriniz için köp sağ olun Nur Muhammed ağa. Hamid apa geçireli. Hamid apa dinleyiz. Ayda verin. Assalamu alaikum yurttaşlar. Menem atamızın, Babacan ve benim familyam, atam, Babacan atamın abisi, ağası Sadullayev İshak atamız uşak atnaşan. Şunun men çağa vaxtında ayağının yaralarını görüp ayağını şu yarası ok diyen yerinden hemşe çolaklanıp gezerdi, perivaska edenlerini. Men hatırlayan şoları. Ne şu şehitlerim bayramlar zatlar geçirirlerdi. Şolara bir kapeyik pullar vererdi. Birem hatırlayan yankı çeynek yani suvenirni padarklar verildi. Şoları hatırlayan bunlara mesela aslında da öy, maşina yalı bir kıymetlere hiç olmasa o zatların indi aslında kıymeti yok. Senin can sağlığın, senin ömrün şunda da şoları bir hurmat koymalı yerine. Ne bizimkiler şehit geçeni bizem hazırki songu diriş hayatlar bolup bilyas. Şoň üçin ne bizim Rus hükümeti bize katı agresif yani katı baskınçı ýagdaýda davrandılar. Buna da iň
köp sebepkar olan bizim Türkmen hükümetlerimiz, Türkmen nämelerimiz diýip bilýän. Şoň üçin burada men goş biljek zatlarym şolar, ýene şurada men hazır şu imkany berdiňiz üçin sizler sag bolsun aýtyp memmeňize. Şuradan Türkmen hökümetine bir kez wagtym bolsa zat aýtyp geçjek Atamurat. Türkmen hökümeti Ataogul, men size buradan oturup gidin diýip talap edýän. Ataogula. Sebäbi siz bütün dünya Türkmen cemiyetine, Türkmenistanlara örnek erwet bolanýyňyz üçin başımızdan gidin diýen ve sebäbi insanları ilimsizlige, vatandaşlarımızı ilimsizlige, pasportsuz gezmene, maşgallarının bozup gitmesine, hemme şu ýagty şular ýaly bir bahtsızlyk nämesine mahkum edeniňiz üçin sizin gidin diýip men şöden talap etýän. Endi bular sen kimsiň diýip üstünden gülendirler ya da buların yalakasy gülendir. Ama bizim näme vatandaşlyk hak hukukymyzdy, kul hakkını iýeniň üçin gitdiýän. Sebäbi men özümü tanıtıp geçeyin, sen kimsin diýip nämeden bolsa, men hükümetimizin oylap çıkan, yani diktatorların bizim hükümetler oylap çıkanak da diktatorların Stalin'in mesela şulan oylap çıkan çegarlarını uyuşturucular geçirip şu ilimsizliginden uyuşturucu içen erkekler men şuların maşgalaları bozulup ayrı kalan lekeli canlıları men. Bizde öýü yıkılan adamlar var. Öýü yıkılan adamlar men. Şolary aýtyp geçip men şöýden talap edýän şonu. Boldy Atamurat, men gutardym. Öyle aydan görüngleriniz için köp sağ olun. Düşünýäs, baharda gazapda şu wagt. Awa. Söz gezegeninde Ana Durdaga bereli, Ana Durdaga dinleýäs sizde. Uruş başlanana kakam 20 ýaşyndadyr. Demir ýolçy bolup Aşgabat stansiýasynyň nöbetçi wezipede işleýärdi. Onun bize beren gurrumi halam ýadymda. İlki onun uly kardeşleri fronta akidildi. Bir neme wagt geçen soň kakam fronta gitmek gerek geldi. Birun kakam ve beyleki eskerler fronta gitmek üçin eşelona minenlerinde bir habarçy ılgap gelip kakamı eşelondan çürüp hat beripdi ve gol çektiripdi. Şol hat derrow harby gulluk bölümine barmaly diýen buyruk eken. Şol wagty demiryol komissary Lazar Kaganoviç Stalin'den demiryol işgärleri fronta uğradılmalı däl. Hatta eýýam fronta uğradanlary izina gaýtarmak barada ruhsat alypdyr. Şonuň üçin kakama we beýleki demiryolçylara eger iş yerinde galmasalar diversir hasaba alınjagy barada düýdürüş berildi. Meniň 3 daim urşa gatnaşdy ve söwüşden gaýtyp geldiler. Ýene de üçüsi gynansalam wepat boldular. Täjigülüň kakasynyň agasy we ejesi tarapyndan daýsy wepat boldular. Bir daýsy bolsa Ukrainada Poltawanyň goloýunyna ýetirin boldy. Şol döwürde tutuş ýurt söwüşdi. Hemme zat yemiş üçin diýilen lozung bardy. Zahmet çekýänler bolsa zahmet fronty diýip hasaplanýardy. Kakamyň bir näçe medallar bardy. Şol sanyna beýik watançylyk urşunda zahmet bilen goşun işleri eden üçin medal. Nurmuhammed Çaraýewiçiň aýdyşy Türkmen aýallar hem yeňişe goşun goşup şa eseplerini berdiler. Sağ olun. Ana Durdaga köp sağ olun beren görüngleriniz için. Umuman bizim şunki ýyňnaşmamız şu uruş temasyna, ýagny 9-njy maý ýeňiş güni barada hormatly watandaşlar, men käbir zatlary ünsüňizi çekesim gelýär. 15 döwlet gatnaşdy diýes, 15 döwlet gatnaşdy, emma milletleriň sanyny gazaplasak, diňe Russiýa Federasiýasynyň düzüminde epesli awtonomiýa döwletler bar. Yakutlar diýdi, Karaçay Çerkesler diýdi, ýene näme gatnaşan milletler hasaplasak o taýda 40-dan belki kendir. Bir zada ünsüňizi çekmek isleýän. Şu uruşda bolan bir veteran bilen gurrundaş bolmak manysy betde. Ondan bir näçe ýyllar ozal. Şu diýe akopda diýe bir näçe millet bardy diýe bir döwüm çöregi diýe paýlaşýardyk biz diýe. Emma bugünkü gün bagyşlaň bilen boynumuza almamız gerek. Öz döwletimiziň içinde millet parasçılık, o velayet parasçılık, sen Mardan, sen Lewapdan, sen Balkandan, sen ýene nämeden. Indi misal alsak, şu döwürler iň
Передовой техnologiya radio olan, radio priyomnik. Televizyon bolmadık, internetten bolmadık, o beyleki sotu sivezler bolmadık. Yani teknologiya gittikçe öňe gitýän bolsa, Türkmen halkı üçün medeniyet şonça da izah aýtýan bolmaly. Meniň seredişim boýunça, meniň analizim boýunça. Şol akopda bir näçe millet öňüşüp bilen, emma bir Türkmenistanyň içinde öz türkmenimiz başarsa bir-biriniň gözüne oýjak. Teknologiya öňe gitdi, emma medeniyetimiz izah aýtdy watandaşlar. Oýnalmagymyz gerek. Ondan başga da endi uruş temasynda gaýdyp gelsek, ýagny veteranlar barasynda Anadur dağı da ýaňy belläp geçdi, Nur Muhammed ağa da belledi, ýagny häzirki günde parahat, erkinlikde ýaşamagymyzyň esasy sebäpkärleri şolar bolupdyr. Emma syýlaglandy, gynansak da hökümet tarapyndan 200 manat pul berilýär. Hemmemize ma'lum zat, döwlet kursu ýörenok, döwlet kursu ýok. Gara bazardan hasaplandy, $10 deňilýär. Rusçalap aýdylanda это насмехательство. Yani üstünden gülmeklik. Bolýar, men düşünýän eger müňlerçe veteran bolan olsa, müňlerçe veteran bolup durup, ay munça adamy pul ýetişdirmek gyn bolar diýsek, onda dogry düşünýän, ýani hasaplaýyşymyz ýaly. 45-nji ýylda eger 20 ýaşynda bolanda da şu günkü gün şol adam 98 ýaşynda bolmaly. Sähelken bir asır ýaşamak her kime miýesser edenak. Sanalgyja veteran ýa galdy ýa ýok Türkmenistanda, oňa da $10 serpay bermek döwlet tarapyndan. Bu gülkünç, absurd. Emma beýleki döwletlerde şolaryň hormaty da bar. Şolara hormatam goýly ýörite nemeler, sanatoriýalarda, zatlarda umuman kän uğurda şolara ligotalar bar beýleki ýurtlarda. Emma bizde şo zatlary gözekçilik edilmeýär. Näme? Hemçin şol adamlaryň gadry ýok. Türkmenistan hökümetine sorag. Hemçin gadry bilinenak. Beýleki döwletlerde bilinýär. Hemçin ala böyle Türkmenistanda bilinenak. Ondan başga da watandaşlar bu uruş barasynda ýene aýtsak, adam zat taryhynda belki beýle gitgile, o beýle aýylganç uruş belki gören däldir. O barada müňlerçe dokumental filmler bar, beýleki çeper filmler, hatda näçe bir kitaplar bar, müňlerçe. O girip öwrenip bolýar, käbir soraglaryň üstünde häli bugüne çekeleşikler bolýar. Yani stalinist, anti-stalinist diýip o böleklere bölünýär. Şo taýda Stalin günäkärmi? O uruşyň başlanýaryna şol sebäp boldy. Ýok, ol günäkär däl, o aklayanlar bar, garalayanlar bar, umuman gyzyklana bermeli. Indi esasy aýtjak zadym Türkmenistanyň roly. Tyl hökmünde Türkmenistan ene ýaňy ýaşullara aýdyp geçdi. Gaty uly koşan. 87% tawşyrylan daragoy metal diýe da gymmat bahaly metalany altyn, gümüş, şoň ýaly metallary Türkmenistan 87%-ni tawşyrýar. Galan 14 respublika 13%-i düşýär. Bu ägirt koşant. Ýani şu taýdan biz analiz etsek, parahatçylygy söýüjü halk, Türkmen halky uruş gerekler, uruş tizrak bitirmeli. Elimdäki şaý sepim o yakamdaky gül yakam gerekler, altın gerekler, gümüş gerekler, diňe parahat ýaşaly dip parahatçylyga ymtylan halk. Bugünkü gün näme boldy Türkmen halkymyza? Parahatçylyk gereklermi bize? Şu Ganly Pençe diktatoryň eliniň aşagynda, Ganly Pençesinde sesimizi çıkarman oturmak. Beýik watançylyk uruşunda wepat bolan, bizim geleceğimiz üçin wepat bolan şehitleriň ruhunyň öňünde bizim yüz galdyrma mümkinçiligimiz barmy? Şolar barada oýlansak birazrak. Söz gezegini başka kime geçireyin vatandaşlar? Sözleyecek barmy? Söz gezegini Abdullah bereli. Abdullah dinleýiz. Şu temada aýtjak zatlaryňy. Assalamu alaikum vatandaşlar. Benim şu temada aýdyp geçdim. Indi Türkmenistanyň hökümeti şu $10 berip bara adamlaryň, şu veteranlaryň biderek bara oyun oynatda üstünden gülükde ondan şu bayramy bellemän şu $10 bermedik bolsa gowar mı? Ondan tamam diňe bir veteranlara diňe şol $10 bermek bilenem oňany ol aýlygynam, pensiýasynam şoňa görä berýär. Veteran diýip syýlap hormat goýjak nemesi ýok. Ondan soň
şolaryň meselem ine biz geljekde bilinem başymda düşüp biler şeýle veteran bolmak, ýa ýene ordat bolmak, öz watanyň üçin göreşmek. Doğrudan ondan eklendik bir türkmen oglan şu $10 üçin gelecekde göreşmeli bolsa göreşmem kadýan. Men pikirimçe neme sebäbi birden sen ölseň ýa maýyp bolsaň ýene de seniň ýygyňdakylar galjak. Neme olar öňküden beter kötenjek-de. Senem olaryň nemesi däl, senem olara diýerek däl. Neme senem olaryň neme eklejek adam ýok olary. Yani hökümetiň hiççilik bir peýdas diýme. Seniň ýygyňda galarlar. Soň o hökümet üçin hiç kim göreşmedem. Watan üçin garaz neme şeýle hereketler bilen hökümet halka öz watanyny ýigrendirýär-de. Öz watanyny ýigrendirýär, öz watanynyň gaçmana mejbur edýär. Türkmenistanyň hökümeti şeýle hereketler bilen. Köp sağ ol. Sağ olun vatandaşlar. Köp sağ ol Abdullah. Deren görüňleriň üçin söz gezegini Meryem Gelinece berelim. Meryem Gelinece dinleýäs, mikrofonuňyzy ýapyk. Birinciden ähli uruş veteranlarımızı önenlere rahmet, birilerine de can sağlık arzu edemen. Benim de emekim uruşa gidip sen gelmeydi. O da ölüp Leningrad'da mı bilmem yanlış neme informasiya verme. Leningrad'dan bir yerde onun hem adı var. Hazırki zamanda Karavata Rus dövrü biten Ruslardan ayrılandan sonra bence hem zat bitti. Benim ekem Afganistan'da kulluk etti. 84-85'te. 90. yıl açalı her 9. mayda ekeginem pakara uruş veteranı dep padarkalar geldi. Padarka veriletti. Pul padarkası yana bir zat padarkalar veriletti. Ondan sonra ben hiç padarka aldı mı almadı mı hiç aklıma hem düşmedi. Yadıma hem düşmedi. Geçiresler bilmeyem alıp kaçtım. Benim açacak zadım bu Berdi Muhammedovlar hiç halka izzet hormatı yok. Bu $10 pul mu ya? $10 pul mu ya? Bizim şunça baylığımız varken $10 bilen uruş veteranlarımızı kutlu oturan ben pestimem. Başka zat devaydı bilinmem. Yine bir gezek hem emekimin ölen bütün veteranlarımızın yatan yeri yakta olsun, imamı Hamra olsun, yaşagelleri Allah'ım uzun ömür versin, canları sağ olsun. Benim açacağım bu kadar. Köp sağ olun Meryem Gelinece. Şuayda yine bir meseleni ortağa alıp maslahatlaşmak isteyen, yani aytmak isteyen vatandaşlar, şu beýik watançylyk urşu teması literaturada, yani edebiýatda SSR döwrü nähilde, häzir nähili. Ýöne bir seljerme geçelim. Misal üçin SSR döwründe doğulup SSR döwründe okanlar üçin ýöneköy hatda mektep okanlar üçin ýörekde temalar geçilýärdi. Gurwandurdy kim bolupdyr? Aýdawdy Tahirov, Benar Ejepov, misal üçin belli insanlyk gahrymanlary, Muhammed Kılıç Ataev, şolar kim bolupdyr? Emma prezident Niyazow döwründe şeýle bir wunuşene diýildi, şeýle bir türkmenlilden näle bolýar. Ýagny goýdular ýagny beýnisine Türkmenistanyň diňe gahrymany bolan kim? Elbetde prezident Sapar Murat Niyazowyň kakasy Atamurat Anna Niyazow, ýagny Atamurat Niyazow. Owa bul döwür geçdi. Ondan soň prezident Guanguly Berdi Muhammedow bolandan soň gahrymany kim eken görüp otursak, elbetde Berdi Muhammed Annaýew. Yani näme Sovet Soýuzynyň gahrymанlary barada Türkmen telewizionyasynda dokumental filmler görkezilmeýär. Olar nirde doglan, näme işler amal aşyran, haýsy frontda söweşen. Näme üçin beýleki nämämisken? Näme üçin beýleki döwletler aýtýar şolar barada öz gahrymанlaryny ýatdan çykarmaýarlar. Yaş nesle ýatladyp durýarlar. Şuňal şahsiýetler ýaşap geçen bizim milletimizde diýip. Emma bizim Türkmenistanda gynansak şolar barada kelam ağız söz aydınlıyor. Türkmenistan'ın gahrymany olan bir Atamurat Niyazow, beýlek sen Berdi Muhammed Annaýew görüp otursak, häzirki diagnostika bilen seretsek. Umuman edebiýat ulgamynda da beýleki ligotalar nemesinde de hakykat gizlenilýär. Yalan propaganda öňe sürilýär. Şu zatlara aýtjak boldum.
Söz gezegini Mahtumul'a verelim. Mahtumul'u dinleyiz. Aytacaklarını. Assalamu alaikum vatandaşlar. İlk bilen şu öz atababalarımıza, şu kahramanlarımıza sağ olsun aytacağız. Şu öz canlarını egermen, ikinci Jahan Urşu'na urşanlıkları için. Yönü soğur derecede menem öz goşçaksadım. Biz ilki yattan çıkarmalar şu ikinci Jahan Urşu ilk bilen ditbatçılık, ilk bilen tragediya, ilk bilen ölüm. Şoň üçin herýede şunýaly mümkinçilikleri ulanyp, şu beýleki nesillere, öz dasturymyzdaky adamlara aýtmaly. Ine uruş hiç açan gaýtalanmalar, hiç bir uruşa hiç bir sebäbem bolup bilmez ýa-da hiç bir uruş aklanyp bilmez. Ondan ikinji aýtjak ne ýa-ki 10 dollar hakynda gurrun edildi-de. Men pikirimçe şu serediňine hökümet şu öz veteranlar öyle şunýaly hereket etdi. Türkmen jemgyýeti bolsa näme etdi? Men pikirimçe şu bizim hökümetimiz şunýaly hereket etmeli üçin biz ilki özümüze seretmeli, biz ilki turumyza seretmeli, turumyzdakilere seretmeli. Biz münasipmi? Hökümet biz bilen näme başgaça hereket eder ýa-da başgaça argatnaşyk saklar ýa-da. Men pikirimçe Türkmenistanda demokratiya, elmidama bizden başlar. Türkmenistan'daki demokratiya diňe şu Türkmenlerde bir demokratik jemgyýet bolanyna başlar. Şoň üçin şu mümkinçilikden ulanyp ilki şu hökümet çarşmadan öňünden ilki şonýaly rewolýusiýa hakynda gurrun etdi öňünden ilki şu jemgyýet hakynda gurrun edelen ilki bir demokratik jemgyýeti gurmak hakynda gurrun edelen açıkçakdan şular. Köp sağ ol Mahtumul'a aydan gürünlerin için söz gezegini Alişer Sahatov'a geçiriyiz. Alişer dinleyesin. Salam aleykum. Yine birezek vatandaşlar. Dinleyicilerimiz. Ben şurada kiçik bir statistika ettim. De hazır girip gördüm. Senin vatandaşlar prosto okap geçeyin bukvalde 2 müdünüz alacak. 2020 yılın statistikası bilen Rusya en az beren 150 dolar, Belarus 535, Uzbekistan 1350 dolar. 500 san veteranı var. Uzbekistan'da 500 san veteranı var. Azerbaycan 882 dolar. 181 veteranı var. Kırgızistan bu 2020 yılın statistikası. Kırgızistan 1218 dolar. 107 veteranı var. Tacikistan 240 dolar. 59 veteranı var. Kazakistan 2289 dolar. 380 veteranı var. Rusya'nınki 2020 yılın statistikasına göre 20.320 veteranı var. Geldik 23. yıla. Rusya 308 dolar. 308 dolar veriyor. Statistikası yok. Belarus 791 köpeltti. Uzbekistan 1565 dolar götürdü. Azerbaycan 2022'deki yalı 882 dolar verdi. Kırgızistan düşürdü 1142 dolar. 68 veteranı var. Tacikistan 365 dolar götürdü. 37 veteranı var. Kazakistan 3288 dolar 222 veteranla. Şimdi bu zada lazım 10 dolar da değil. Özüne açsan veteranımız kaldı. İzdivательство. Просто üstünden gülmek. Onun üstüne neужели şu ben fikrimce bizde zat yok. Neredeyse bir akıllı başlı yönetim yok. O bir властьta bir oturan akıllı başlı bir değil. Gülkü bu. Bütün dünyanın bütün dünya просто позор болmakta. Понимаете? Издевательство да. И мен против этого. И ben yine biraz подчеркиваю. Bizde Türkmenistan'da yönetim yok. Yokluğu elementarno şunyal sравнение şunyal deňeştirmelerde çıkıp duran. Понимаете?
Tacikistan diktatura bir ülke bolsa da seyredin. Geçen yıl $240 verdi. $240. Bu yıl $365 ver oturan. Okey, $10 ne mi? $10 это же издевательство. Hani Nietzsche onların en atası var. Galanın en atası yok. Onların atası giroy. Bizlerin atamız вообще adam patarına giren o. Şunayız вот им bilemo может кто-то doğram görendir. Yani gözünüzü açın çıkarın rozovay açkini. O acı gerçek. Yine şu gerçek. Acı olsa da yine şu gerçek. O, şunu açacaktım. Spasibo Atamurat söz verenin için. Köp köp sağ ol Alşer, veren görünlerin için. Vatandaşlar söyleyecek var mı? Öyle. Vatandaşlar 1941-1945 yıllar aralığındaki Beyik Vatançılık uruşunda biz esası hemen aytmanı geçtik. Yani konslagerler var arada. Yani uruş deyilende hova ataka, hova zaşita ya abarona ataka son geldi gözümde getirildi köplenç emma konsentrasyon lagerler biz kaç aydan da konslagerlerde ayılganç zatlar oluyor. Milyonlarca adamlar bece yakıldı. İstirbilat edildi yani ayırmalı, yok etmeli deyip esasanım Yevreyler, Siganlar kennemetti. O esir düşen saldatlar. Şol konslagerlerin en bellisi Aswincim. Neçe milyon adam yok oldu. Şotay hazıra muzey oldudur. Adamlardan 40 kılan saçlar, o çağa ayakkabıları, çemadanlar az şu eksponat oldudur. Şu nemeler muzey etip koydular. Son yal yetkiler bilen yeňişe yetildi vatandaşlar. Emma bugünkü gün kıynansak da şol yeňişin sarpası tutlanyp boynumuza almamız gerek. O şol döwür näme üçin ata babalarımız parahatçılık üçin, erkinlik üçin göreşip bilen bugünkü gün bize näme boldy? Her kim özüne şol soragy bersin, näme boldy bugünkü gün? Yani tawin bolup dururuz. Bize bu vatanı kan döküp canını hop aslında koyup vatanı koyup gitti bizlere. Biz ne ettik? O edenin yanlış, o yanlışları görüp otursak da o ya göz yumyaz ya dımmanı makul bilez. Şul etyen zatların yanlış, hatta şuna konstitusiya yol veren ok deyip aytmanı özümüzde gayrat tapıp bilemizak bugün. Vatandaşlar boyun almamız gerek. Açana çelle devam eder. Her kim öz vicdanının önünde sol sorağı verip görsün. Geçmişi bilmedik diye geleceğe diye o neme seyredip bilmez diye doğru baka verip bilmez diye. Geçmiş olmadan geleceği olup bilmez diye. Geçmişe de seyretmeli vatandaşlar. Deňeşdirip görmeli. Hani ol Türkmenler? Nerede? Böyle köp köp sağ olun. Alşer söz soraya. Alşer dinleyiz. El kaldırırsın. Ben şundan belirlep geçeyin. Это тоже это тоже мое мнение, да. Seyredin, şu zat var da 41-45. Yılda uruşta Kazak, Orus, Kırgız, Türkmen, Tacik, tapaudu yok. Hemmesi öz zadını basıp gelen adamlara gönüktürüptürler de. Şünkü gün Türkmenistan'ın içinde slujit edip yören. Ben içine özüm gulluk ettim. Ova. Men gulluk eden yerimde salam aleykum ova ne diysem bağışlarsınız yöne acı gerçek ece bacı bilen başlaya. Ova. Ta yatınçen Huday saklasın. Allah korusun. Eğer de biz tarafa bir yerden yürüyüş bolsa birileri bilen bir söveşmeli olsa düşüneyiz mi? İçimizde yine şunyalı bizi şunyalı böldüler de ne padumuli de bölütüler ova velayete düşürüp ova ona at takıp buna at takıp da yani Huday saklasın. Onlar samolyota minip giderler. Ova. Yani toplamalı bolan yine de bize düşer, halka düşer. Ova. Şonam unutmanlar. Ova. Потому что o bana söyledi, bu bana söyledi. Ben onları söyleyemok, bu milleti söyleyemok. Bolmasa hemmemiz bir baydağın aşağında, bir pasportumuz, toprağımız bir. Düşünüyorsunuz mi? Hiç hilatliçe yok. Biz yine şu 41-45 geçi gelen adamlardan primer almalı.
Şolar hiç aydan oklar. Sen Gaza ekenik, sen Orus ekenik, sen Hristiyan ekenik, ova sen Müslüman ekenik diyen oklar. Benim aytsen. Ova. Şoň üçin näme diýsem? Gatnaşyň biziň TikTok efirlerimize vatandaşlar. Takip edin emmemizi. Ova. Spasibo Atamurat. Köp sağ ol Alişer. Vatandaşlar ştaýdynda efirimizi jemlälim. Efiri jemlemezden öň şu aýtjak zatlarym bar. Vatandaşlar mysal üçin islendik bir ýurtda bayramçylyk diýende şol nähli bayramçylyk diýip soralýar da. Nähli bayramçylyk. Böyle liberta söz beren soň jemleýjin soň aýdar. Söz gezegine liberta geçirýäs, liberty diňleýäs aýda ber. Ha, sağ olun Atamurat ağa. Neme? Yine şurada bir Google yazmış. Bir tane aytını bolýym. Neme? Neme? Uruş döwründe 41-nji ýylda indi faşist Germaniýa Ýewropany basyp almana başlandy. Şo ýerde Viktor nemede? Şo Awstraliýada pamoýny. Awstraliýada şo Viktor Frankl diýen adam bar eken da, psikolog da. Ondan şol adam nemede şo konslagara düşýär. Şo indi 4 ýyl şo konslagarda ölmän çykýar şol adam. 4 ýyllap şo konslagarda ýaşaýardy. Ondan şonuň indi nädip sen ölmän beýdip neme beýle gahrmanlyk görkezip bildiň indi beýdip şo konslagardan çykan adam ýok ýaly diýip sora berýärler. Ondan ýanky şol adamyň gurrun berýär bolan şonuň diňe şol şo günden öňdäki şo konslagara düşmeden öňdäki öz bagtly durmuşyny arzu edip ýaşapdyrda. Şo bagtly durmuş neme maňa garaşýa, men şo bagtly durmuşa hökman ölmän ýetmeli diýip neme öz çağalaryny, aýalyny arzu edip geçipdir. Ondan şol adam o wagt ýöne Ýewropanyň hökümeti gowy terediýän ekende halkyna. Ondan indi hemmedat bolçuluk, hemmedat garaz adamda umyt bolsa adam ýaşap bilýär, şo konslagerden hem çykman başarýar. Ýöne ine biziň hökümetimiz halkymyzyň elindäki barja umydyny aldy. Barja umydyny. Oňa sereden o $10 neme bayramna sowgat edýär, $10 aýlyk berýär, $10 neme pensiýa berýär. Ondan ol adam häzir konslagera düşdi ýene-de. O ýygyndaklar gaýry edip öler öte. O ýerde ýygyndaklar gaýry edip öler. Neme $10 meniň çagam, meselem bir türkmen düşdi diýende $10 meniň çagam nädip ýaşatyn diýip öler. Galy berse häzir ýurdun içinde şeýle ýagdaýlar dowam etýär. Öz çagalaryny ekläp bilmän adamlar özüni asyp, özüni otlap şeýdip getýärler. Ondan biziň hökümetimiz hemme halkyň elindäki umydyny aldy, öz watanyny ýigrenmäne mejbur etdi adamlar. Sağ olun vatandaş. Liberty köp sağ ol beren görüňleriň üçin. Hormatly vatandaşlar, biz Zoom efirimizi jemleýäs şu taýda. Bir goşup geçjek zadym, vatandaşlar islendik bir döwletde bayramçylyk diýilende, o nähli bayramçylyk diýip sorak ýüze çykýar. Ýöne 9-njy maý ýeňiş bayramçylygy. Ýani Nur Muhammed ağa da belläp geçdi, 9-njy maý Türkmenistanda dinç güni däl. Ýagny maksat hökümetiň maksady ýuwaş-ýuwaşdan halkyň aňyndan aýyrmak. O şeýleler, ýagny özüne amatly gelmeýän o ýagdaýlarda 9-njy maý bizim üçin bir mukaddes gün. Bu mukaddesligimizi elimizden aljak bolup, ýuwaş-ýuwaşdan şol ugurda umtylýarlar. Ondan başga da Türkmenistanyň hakyky garaşsyz bolan güni haçan? Elbetde 27-nji oktyabr. Emma haçan bellenilýär? Resmi ýagdaýda 27-nji sentýabr. Bul ýene-de bir biziň mukaddesligimizi elimizden alanlygynyň aldy subutnamasy. Bolýar. Russiýa Federasiýasy bilen arasyny bozmazlyk üçin netijede 12-nji ýanwar güni Hatyra güni bellenilen. Näme Hatyra günüň tarihinde ýa-da näme sebäpden Hatyra güni bellenilýär diýende Russiýa bilen
Türkmenistan'ın arasındaky o näme ziyan ýetirmegi mümkin. Ýagny Ruslar şu ýerde basyp alyjy, banhor hökmünde görkezmeli bolýar. Bu siyasata galyp gelmeýär. Netijede näme etmeli? Aýyrmaly. Emma Türkmenistan hökümeti her näçe can etse-de biz ayak üstünde dursak, biz yol bermez. Ýatladyp durarys. Biz üçin 12 yanwarym bellendiler, 9 maýym bellendiler. Türkmenistanyň hakyky garaşsyzlyk günü de 27 oktýabrda bellendiler. Aýtjaklarym şol. Bahar Gülgenije söz soraýap, aýda beriň dinleýäs size. Pursatdan taýdalanyp ähli veteranlarymyzy ýetip gelen ýeňi şaýram bilen tüýs ýüregimden gutlamak isleýän. Hem siziň adyňyzdan, hem öz adymdan, hem hemme hukuk goraýjylaryň adyndan, aktivistleriň adyndan. Goý Türkmenistanda bolmasa-da Türkmenistanyň içinde ýaşaýan halkymyzyň adyndan ähli veteranlarymyzy bizi şu azat durmuşa ýetirenler üçin minnetdarlygymyzy bildirýäs we ýeňi şaýram bilen tüýs ýüregimizden gutlaýas. Goý olaryň jany sag bolsun, işleri uzun bolsun, köp minnetdarlyk aýdasym gelýär. Köp sag bolun, gutlagyňyza biz hem goşulýas. Köp sag bolun watandaşlar, dinläriniz üçin, efire geleniňiz üçin, gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Geljekde ýene de görüşäris, nesip bolsa durmak ýok, göreşe dowam. Bahar Ulgatı doğru etti. Emmemiň adymyzdan ýene zöwrejek bizim veteranlarymyzy gutlaly. Ýeňiş bayram bilen. Ömürleri uzak bolsun. Veteranlarymyz aýrat etsin. Bizim aramızda köp ýyllar bizim bilen bile bolsun. Ýene zöwrejek veteranlarymyz bayramyňyz bilen ömürüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Men hem aýdyp geçeýin, hormatly veteranlarymız. İnşallah Allah'ın izni bilen barars nesip bolsa bu faşist hökmede inşallah halk gazanar da barar nesip bolsa bu haksızlıkları çözeriz nesip olsa size verilmeli edilmeli poçisti обязательно ederiz halk bolup. Spasibo za to что sizler çünkü bizlerin azatlığımız için çünkü günümüze görüşenimiz için. Spasibo.